tanımadık, bilmedik, çağırılmadık toyumuza gelip gördünüz mü? Şu at ben sonra edecek. Asas böyle notu. Bak vayleşler utanıyalım şu an. Toyan bol dur. Bak vayleşler toyan barık. Allah canı hiç kim dalamasın o. Tüken olup şunsan, ben televizyum. İstedim karşıma Tamam. Göğünsüz kız var. onlara çağırmayın. Başla trollüm. Bol senin anlatın. Karındaş mı ya? Amcanın üstüne yeni durmadım. Bu asas böyle notu. Batfatla ko'ngil ichra bir opatajon keldi. Müjgalar hanjaradir, qo'lg'ashi kemon keldi. Ay keldi, keldi. Hey keldi, keldi. Bak vayleşler. Ulan özüm yürü de kalmasın sek var etti. Son kalmasın şu an ilk gördüm baş. Kendi dans oynatsındır beni. Bu rolümüz bilen hemen korkulacak bolan. Birinciden Türkmen halkının şeyle mihmansayır, şeyle gövnaç halktığını, asıldı yurdumuzda günne bayram, günne toyduğunu, İslam toyma giyirseniz, tanamadık adımla da saçak yazıp huzur açıp karşan yandığını korkutmak istedim. Ulu buysan sülen aydan. Senin yağlı yurdun perzendiliğine, buysan yan, can vatanım, Türkmenistan'ım. İler, bak vayleşler, bir giden dost tutunduk böyle mi? Sağ söylüyorduk, tanıştık. Bak vayleşler, bizi Haystoy mekanda görüntünüz gelse, adres ayda oturmaz. Biz özümüz bana veriyoruz, nesip olsun. Sağ olsun. Работаю я şu production. Beni var yalancı etip koyan. Kaçan çıkıyor o bilmiyor. İkinci kupliyede de uyku. Kıyılar pullu erkekler gözleýärler. Ýagny pulun bolmasa kıyız ýüzüňe seredenok diýip gepleýän erkek kişilerin ünsüni çekesin gelýär. Egerde kıyız özüne seretmeýän bolsa, ýa-da siziň sulhuňyz almasa, şol kıyza siz özüňiz serederdiňizmi? Elbette ýok. Edil şonuň ýaly. Kıyız maşgalalar hem özleriniň eginlerinäki erkek tebigatyna mahsus bolan jogapkärçilikleri olardan alyp biljek erkek kişileri gözleýärler. Peşik yeti bilmedik etine püf diýermiş. Gelin biz öz yetip bilmeýän, ýanky özüne seredýän kıylarymyzyň gerekliýän datlaryny kanagatlandyryp bilmeýän ýerimizden olara yaramaz häsiýetnamalar bermäliň.
Gawansanlyk hakynda. Sen rahat ýatyrsyň, gapdalyňda men. Otyryň boş goýup ýastygyň ýaryn. Şu çaka seniň bilen geçilen günleri bar-bardan ýada salýaryn. Düşünüp bilem o, näme diýeýsem. Düýüp seläp saňa sataşan derdiň, işden fähir giýjäge alyp geläýsem saçlarymy ýyskap görürdüm. Bilýärdim sen oda düşüp ýörüň. Yaşarsaňam bilýärdim men barny. Tapanly ütdädiň eşikleriniň ýepininden ýat saçlaryň taryny. Köýnegimden ýysyny alyp ödeliň, köşe sürdüň ýyskap görenmädi. Wagt duş gelmek itläň okdyň, ödüňüm. Ahlasly gözläp gören zadyna. Bilmedik bolardym aňsamam muny. Senden ýüze vurup kese bakmadym. Gawansaňam söýgüň bilen sen meni gözleýän zadyňdan gorap sakladym. Menimle Hudaýdan hiç saat dilämi? Ýaşap böň şükür edip berenni, ol bermeli zatlaň barny beripdir, ýigit baltym seni maňa berenni. Ähli salam alaykum. Inni men şu taýda öňümden bir video çykdy TikTokda. Boyunna, ýani gelin alýarlar boyunna şeýle uýun edip, pulmy, dollar, öwrlen asýalan. Gazyl aw eline gazyl däpde su. Ni binira var ya, ýani edilýän zatlar näme esasynda? Meslekmi ya göz üçünmi? Aw näsele näme şeýdi bilýän. Sen ýani boyunna asan dollaryň, boyunna asan puluň, bagyrdan asan gazyllan iki günden bar bir köpek bolýar. Sebäbi näme başlanýan hojalykda? Näşe gapma garşylyk başlanýan. Enesi ogly bilen, ogly gelini bilen, emme adam ene öýde işeden o bir zat diýdim maňa dil gaýtardy. Sen ejeň maňa bey diýdi, sen ejeň maňa ey diýdi we şol karada ene de oglan iki tarapy regulorovka etjek bolmaly. Anol ýa-ni kamera öňünde adamlaň öňünde bargydan gazalatyp, bargydan pullatyp, elinde şeýdi götürjek ýaly edip adamlary gorkozýan. Näme gerek bolar göz oýuçylyk? Näme gerek şeýdi mesriňi aňryň sygman çykarmak. Şolar ýalaklar 6 ay mäsasan, 6 aýda ýetenok. Aňyrsy 3 ay. 3 aýda ýam hepim özü bolýar. Soňdan bu oglanyň maşgalata, gyzyň maşgalatyna karlaya, gyzyň maşgalatyny oglanyň maşgalatyna karlaya. Şeý diýmem, ara ýolda näme düşýär, düşmançylyk düşýär. Ýöne alan wagtlar bolýan, bay bo, gazyllan ýalap, o öňküleri alaganlar, ýöne süýt hakyýa o, süýt haky diýip zada ýa ýakdan çykdy. Ondan inneki durmuşa çykýan gyzlaram ýankyn görýär bol. Diňe şol TikTok goýlan ýerni görýär. Ondan olar näme başlaýar? Merem şundalyk etjek. Maňa da şundalyk getirem. Men hem şundalyk bolsun diýip başlaýar. We şol esasynda adam söwüşülýär. Sebäbi olar ýalak edip bilýärmi, edip bilmeýärmi? Özüne şolar ýalak edip gelini getirip bilýärmi? Ýöne türkmen toýa diýip soňup bilýänler bar. Ýöne gyzlar gynan hatda şolar ýalatlara allanýarlar danym. Meňem toýumda şunýar bolmaly. Bar pikirleri näme? TikTok content bolmaly garaz. Ene men şolar ýalak toý etdim. Ene men toýum şolar ýalak geçdi. Iki günden kamera ona geçip ağlap otyrlar. Ene men şunýalak durmuşum, ene men şunýalak, ene men de munýalak. Näme gerek onda göz oýuçylyk? Öňküleri ýalak edip, ýerde oglara süýt bakyn berýärler. Olamur bir halda buğday ya ýene barlar, nasyk öwränýärna, ondan soňra biz de oglar alamazda da olar ýabat ýokdy. Edilýär, galyň ýadylýar, şo galyňdanam baryp düşünýärler, gara feodalaşýarlar. O köçe dilini aýdanda feodalaşyp şöyle tahtına da bahas çıkarıp satýarlar boldy. Inniki de orada bolsa, ony baran gelnanja soňky derece maşyn bolmaly, üstüne kadalları soňky derece kadal bolmaly. Sen şol atlary edilende ora soň seni hemen gullýalak saklarlar. Üstüne eşek edip eşek ýaly edip münörler. Seni bu atlary çydamajagyny 100% garantiýa. Ana şeýle maskala bolýar. Gara maskalanyň näme diýilýär? Gymmatlylygy inni ýöne göz üçin bolýar. Mene maňa şolar ýalak, maňa bular ýalak. Maňa etdiler, maňa beýtdiler. Emme adam näme üçin? Mene şu bolupdy TikTok üçin. Praçyk bir gatyryny biliň zaklatlaňam oňurýan adyny oňurmaýan adyny. Şol atlar gelende näýlik ýagdaýda boljagydy, tigap gidende näýlik ýagdaýda boljagydy. Ähli jaňyň janyny sawursun, sağlykda bolsun. Öňümür garryja ýaşuly birinji etaşda ýaşaýan eken.
Goňşularyň çağalaryň üýüşüp günne ýanky ýaşlyň aýnasynyň öňünde goklaşyp oýnaýan ekenler. Bu ýanky çağalary barın gidin meg aýnaň öňünde oýnamaň diýse çağalar ony azat düşünmeye bagir gelip oýnaýarlar diýe. Ýanky ýaşly başga bir çykalyk edilip başlaýady. Günlerde bir gün hemme çağalar çağıryp ýanyna çağalar diýe. Haýsyňyz diýe goklaşyp men aýnaň öňünde diýe gatrak gyýgyşyp diýe oýun oýnasaňyz diýe. Men şoňa 5 manat berjek her günne diýe. Ýanky çağalara monça bolup begenip bolýa hemmämize oýnaýar diýip gyýgyşyp goklaşyp oýnap başlaýarlardy. Her gün 5 manat başlaýarlar. Bir näçe gün 5 manatdan merkez ýady. Ularda bir ýene bular çağıryp çağalary. Çağalar gaty görmäň ýöne men pensioner bolam, soň men pulumy alyram. Men size 5 manat berip bilemok, men size 2 manatdan bermeli bolýan diýip ýankylary berjek pulny azaldy ýa-da çağalarym nägilelik güllerip şonu da ay bolýa hiç zat bermediginden gowlay diýip ýene razylaşyp indi 2 manat alyp başlaýar çağalar. Ýanky ýaşly ýene bir näçe gün 2 manatdan berýärdi. Ýene bir gün hemmesini çağırýardy. Başlan çağalar indi diýär 2 manatdan tölemäne pulumy almady, men size hiç zat pul berip bilemok diýär. Gardyna ýa-da şeýle mugut men aýnaň öňünde goklaşyp oýnap beraýyn. Gayrat edin diýip haýyş edýär bolýan ýanky çağalarym. Ay ýok, mugda oýnap bererýär, näme biz zat diýip ýankylar bir-birine seredip gitdik bulay bärde oýnamalyň diýip ýanky ýaşlyň aýnasyny öňünde oýnamagyny besedýärler. Başga ýere oýnap başlaýarlar. Şeýdem bu gar ýaşly ýanky çağalarym gokundan diýýär. Netijalym özüň çykar.